Garoh alyp gel. Ýe şu wagt nowogodnyý nastroýeniýamy prazdniçnyý nastroýeniýa ne lamaýda. Hä meňki pozulýar. Çalt bol. Nirden alaýyn şu wagt? Milli marketden al, nirden aljak dagy? Şu taýda hemme zat bar. Häzir eliňe sopşeniýa etýän näme-näme almalydygyna. Çalt bol. Bar oglum, bar. Akylyna gowjam alýaň, bar. Sag bol. Salam. Täze ýyl baýramyňyz bilen ýetip gelýän. Thank Gelip duruň marketimize. Geldiňmi? Açdyrdyňmy? Meň sopşeniýamy aldyňmy? Näme sopşeniýa? Waý, ýatdan çykan zatlar bar eken-dä. Şo zatlary almaly-la. Almadyňmy, okamadyňmy? Me, bar, ýene gidip gel. Munam ýola musor dökersiň. Bar, bar. Meniň täze ýylym burnumdan getirýäň. Milli marketden alyp, gowja. Sag boluň, gelip duruň. Siz täze ýyl saçagyny özüňiz taýynlaýaňyz öýdýän öýde, hä? Äý, men diýseňem boljak. Ejem bilen. Hä, şeýlemi? Tüweleme. Gelip duruň milli marketimize. Ýykylaýmaň. Waý, goja. Waý, geldiňmi? Saňa döneýin. Waý, ýene gidip çyk, alyp gelsene oglum, barmy? Bar oglum, bar, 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 goja zadym-a, bar. Näme üçin özüň taýýarlaýaň? Dostawka etdiräý, uly ilini dostawka etdirýär, öýünde hiç kim zat bişirenok-a. Öz täze ýylyňam bolaýaň, meňem täze ýylym bolaýaň. Oglum, men bişirsem süýji bişirýäň diýýäň, özüm özüm taýýarlaýyn. Sapar bolýamy? Bar oglum, bar, bar, bar. Bişiribileňok-laý. Hä. Salam. Hoş geldiňiz. Hawa. Salam. Öýde bizde taýýarlaýan ýok. Şeýlemi? Hemme zat siz edýäňizmi? Wah-y. A milli marketde hemme zat bar eken. Hawa. Taýynjak wariantlaram bar eken, salatlaram bar eken. Özüm bolsam özüm taýynlap bererdim. Oglum, gelin, aldyňmy? Aldym ine. Bu kim? Täze ýyla täze gelniň. Hawa, milli marketde hemme zat bar eken-a. Alyp gaýdyberdim.